Resulullah aytýaşyn. Hudaý Taala aragy haram etdi, haram meşrubi. Pulunu da haram etdi. Doňuzy Allah haram diýdi, satyp pulun almasyny haram etdi. Maslygy haram diýdi, iýmesini, satyp pulun almasyny haram diýdi. Resulullah aytýar. Yani şoň menen mal köfelýär, bereketi ýok bolýar. İýli ewi ýok bolýar. Ve semenul bagyi haramun. Zinany haram etdi. Zinatından pul alsa onu da Hudaý haram etdi. Ewi de ýok, iýdi de ýok da. Bereketi ýok diýdi da. Ogulgy zindigide düşündirmeli. Agybeti ýok, soňu ýoklugyny düşündirmeli. Allah şonu bereket koymandır, nur koymandır, lezzet koymandır diýmeli. Emma halal mal kan bolsun, az bolsun, şükri sabrı bolsa bereketde.